Halifa, Peygamber Hazretleri dermanı yaratılmadık hiç bir dert yoktur deyipdir. Bu becermeğin yollarını gözlem. Dermanı dert yoktur. Yönü dermanı bilmeyen dert vardır deydiğim ki. Elbette. Adamlaryň paýyna düşen zat, awadat joşgyny bilen näsaglyklary derman gözlemek üçin tagalla etmekdir salih. Ondan her bir derdiň dermanynyň hükman bardygynyň bilinmegi hem täzin bir ruhy gollawdyr. Ol hassy çyňam täzin ruh gollawdyr. Näsaglar üçin gözlenen dermanlar ýa-da edilen doga dilegler barada näme aýdyp bolar? Unaga salih. Haly göreliň, haly görmäliň, haly bileliň, haly bilmäliň. Barlyk lywasy geýdirilen her bir yaradylan näme bilen düşündirilip biliner. Barlygyň öz-özünden emele gelip bilmejektigi bir yaradanyň barlygyny we oňşoň isleg bilen yaradylanlygyny görkezýär. Yaradan şo bir wagtda barlyg nähil bolmalygyny kesgitleýän yaradylyş kanunlaryny yaradanlar. Ýogsan başa nähil boldun? Yaradan üçin çäk serket ýokdur. Şeýle bolsun diýip mejbur etmegim ýokdur. Eger şeýle bolan bolsa, oňa alaq diýilmezdi. Kimden dileg edip bolar? Allah'dan. Ketelim oň dermanynam yaradan kim? Allah. Anha, biz doga dileg etmek arkaly ähli zady güýji ýetýän, islanyny islam zadyny bermek güýjini eýe bolan Allah'dan şifa dileýär. Şeýle ýagdaýda dileg edene hem dileg edileniň paýyna näme düşer? Ýaxşy dileg eden adam ananyp, beýik derge etsän ýürekden we hiç hili garşylyksyz el termeller. Ýaxşy dileg edilen adam bolsa, tersine mümkinçilik döretmejek saplykda ananmalylar. Şeýle bolanyň netijede näme bolsa bolsun, iki tarapym şifa berýäniň Allah'dygyny biler. Bu ananç bolsa, olary dogry ýoluň egri ýolagçysy bolmakdan gorkar. Ýola düşüp egri ýürýänlere näme bolar? Başarnygy bar bolsa, tiýpanjak ýerde adetke çekip halas bolarlar. Başarnygy bolmasa, Bolmasa kim näme edip bilsin? Assalamu alaykum. Wa aleykum assalam. Yer gardaş getirjek godan getir-de çay. Assalamu alaykum. Wa aleykum assalam. Wa alaykum assalam. Assalamu aleykum. Näme getirmelam? Bir kade çay içeli ol. Bolýa. Siz ýolagçy etýän. Hawa ýolagçy. Bu dünýäde äkilen haýty bir ýolagçy däl. Kardeş, bir bulur suw getirdene, bolar agam. Assalamu aleykum. Sağ olun. Noş bolsun. Halifam. Halifam. Bu men halifama. Ey Allah sana şükür. Allah can sana döleyin. Ağır sen tattım halifam. Kardeş, beýtmeň. Men elöpülöri adam däl, bagyşlaň. Halifam, urut edetçeňizi bilsem dawanyňyzdan öperim dawanyňyzdan. Näme bolýar aýsaňa sen däl räpsiň öýdýän. O görüliýini günne goýa ahyryn. Wah ağamcan, sen bu görgülliýäniň bara. Ine dünýä şular ýaly adamyň hormatyna aýlanıp dur. Siz onu bileňiz ok. Halifam,
Neçe aydır sizin gözlüğünüzde men Allah'ın hatiratına men kowma. Guluňyz hyzmatkäriniz bolaýyn. Elimden tutun. Men derdimin dermanysyz. Kardeş, beýtmesene masgyr etdiňle sen. Halipam gayrat edin. Şu öýküýmüş ayaga ne Lukman ne profesör seretse de hiç çare tapmady. Gulugaz. Men senden başga barara gapym ýok. Maňa ýa kömek edin. Ýa-da men öldürün. Bolýa. Ana oturan şeýle. Häzir göreli. Bağışla görýän. Dertliň derdine diňe onu çeken düşünür. Biz düşünüp bilmeris. Sizden bir rahat etdik. Ruhsat etseňiz gideýin. Halipa? Halipam nerede? O nereye etti? Halipam! Utulup dur! Halipam! Halipam nereye etti? O gitti. Allah can. Ey Huday nemeler oluyor? Allah can. Kuyuşlu adam eken. Şu keramatlı adam düşme yürüyedi. Nereden? Şu zaga yerde diyanım. Şu mübarek adam nereye etti? Nerede? Şeýdip elini ýöredipdir bolyn, oşa wagty uklaýypdyr. Asla kesellemedik ýaly bolupdyr. Aýagy üstüne galyp gidiberipdir. Tutlowadaky Patman körogynyň gözünem şadam açypdyr. Şeýledir, göräň ýüzüne ähil nurana. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Halipa? Ýagdaýyňy gowmy? Men burada da yüreğim osya. Näme bolu Halipa? Suw getirin. Allah can, anan meýanlaryň halbyna bir ışık ber. Olary barýan ýalyň şu ollaryny uzaklaşdyr. Halipa, kim olar? Allah meni bağışla görsün. Ýöne bu mehelle bilawetere laýyk. Bu ýerde imany ejil, kalp kapyda möhürli adamlar bar. Men tede kömek edip biljek däl. Gorkadylar Halipa. Sen gorkasyň bolýa galany öýdi işmez. Gözüňiz bilen görüp duran zadyňyza näme üçin ananyň zor? Adam bize Allah'ı berdi. Şolunanmayanlar kim? Şu ahlasly adamlar kim? Halipa yok. O bir yere gaýytyrim bolupdyr. Nere gitdik ol? Hocam. Halipa, siz nere barýaňyz? Biz ähli ýerden sizi gözläp ýörüs. Siz nere barýaňyz? Gitmeli ýeriňiz bar bolsa özümdäki däli. Äkidäýär. İleräkde bir oğu bolmaly. Ol yer akmaklaryň köplügi bilen tanalýar diýdiler. Siz maňa goşulsaňyz, bilen ähilligini göräýärdik. Ha, men olawany bilýän Halipa. Hadi yor onna gidelim onna. Men.
Ano, bolun da çaltırak. Doğanım olmadık bolsaň bara, erterin özüne seni işten kovurdum. Sen näme diýsen diýber. Ýöne millet tassanam men kimdigimi bilýärdi. Halipa. Halipa. Derdim öwre çäre tap. Derdime çäre tap. Sen men nerede goýup barýaň? Biziň milletimiziň el açyklygy çakyn däldir. Uğrun tap ahlap ýörmeli. Näçe ýygnanypdyr kösenenimizde degýärmi? Degýä. Biziň halkymyzyň el açyk inim. Haýr iş bar diýsen goýun sürüsýär bary eňýä. Ýöne bir kağız mışmış, biraz gıýbat, ondan biledikler altynlar öňüňe dökülür. Seret. Olar şeýitmege münasip inim, münasip. Diýmek ýalançylyk etýäňizde. Şu göz ýaşlaryň äklisi, doga dilegilen bary, wadalar şu zatlar üçinmi? Sen kim borsun ýaşuly? Allamakçy bolan adamlaryň biri. Hani uğru şeýerden. Agam. O halma alturmaka gitsen gowur. Mundan öter size näme gerek? Fatih! Kaçıp parno etme. Hani bol, bu yerden derewjik ýok bolaly. Hani yür. Yür gideli. Yür. Hani gideli. Han senem uğru. Yolun bilen mol ýaşuly. Parno etme. Han uğru. Fatih nerede? Ýanja top oýnap ýördi. Ve ýan kim ay? Goňşu waň samsyk garrysynyň ýerdir de. Ay ne bileýin. Ey Hudaý. O nire ýok bolduk ha? Nire gitdik ha? Fatih. Ey Fatih. Agam. Fatih. Agam. Agam. Halipam. Derdim öwre çäre tap. Dur diýen. Agam dükany mı? Hawa, ýörsenem. Bolýa. Güýjümiň etdigini kömek ederinne. Hani, ýör. Agyp, bu näme boluş? Ay hiçle. Sen nire seredýän? Hiç yere de seredemok. Düzü bolgyp, kakaň maýy we seredýäniň işdäýse ýenjer seni. Belli değil Agyp.
Gelini günün şoňa galdym agyz. Assalamu alaikum. Wa aleykum esselam. Arma görüň Harun aga. Näme habar bar Fatih? Üýtgeşi kabary ýok daýdy. Sag bolun. Allah ýalkyny ýeňe hoş geldiňiz. Hoş gördük Harun. Oğun bergen bereýnik geldim. Onu öten akşam berdiňe? Doğrudan berdim mikem? Mene bermedim mikem diýen. Dogrusu sen bu owa geleniň 3 ýyly boldy. Ýöne seni öňden tanap ýören adamlardanam has gowa adam. Beýdime barem. Onda işiňiz oňuna bolsun. Sag bolun. Agam, menim bir aýlanyp geleýin. Bolýa Fatih. Giýje agalaymagyň. Bor agam. Bäri ýokladana bäri. Fatih, topu dep göwerdene. Han dep adamlar çyn futbolçy kimdigini öwrtünler. Futbolun altın ýyllary. Inne 6 aýlap meýdança çykyp bilmez. Dostçan, sen futbolla näme körüň bar diýsene? Han dowam edelim. Ana toruya git. Sağ olun. Maskara bolduk. Ona el maskaraçylyk näme erbedi işetdiňmi? Gör agady, ýykyldım men. Ýöne agryňa wakyt bitmediň sen bolmany da sinen şuwa gördüň. Men Salih. Fatih. Siz şu yerlimi? Yok, ben ýolagçy. Bizim dukanymyz jaga ýerde. Meýwe suwuny içip geliňiz ýokmy? Bolar, onda gideliň. Kardaş, kulak at. Yine täze hokka çıkarma. Nämeden misin agaty? Parkinson kezeldim diýen bolup aýagymy joklamaň näme? Adamlar Parkinson kezelini näme bilsin? Asmazdy, tutkoýdy, düwnükdi, ýöňden ölen kezeller tapdyrmaýaryn. Agaty, sen bu bolşuňa adam çydamaz. Şu bolaýdyr diýen ýeriň ýok. Kardaş, mar diýädiň, olam şuň üçin gaçan bolaýmaz senden. Besir nagam. Men dowam et biljekde. Harun, bu işler girdecili. İnim seret, gatygy gadanýar. Bir killen taşlarys muny. Gelin tek bu işi dowam edeli. Gözüme ne pul görnýär, ne de teňe. Oho, ol öňümden çykan gojan kesip gözüňden giden ok. Ya düşünýärmi sen? Ol duýdur şahry. Göre tasana dogulmazdan diýnipdik. Inne seret. Ol Alladan adamlarymyz ýaly boldy. Mundan häziram tapagaly okmy? Tapagy sen al. Onu sen hakdyň, men näl? Jogapkärçilik üstünden aýyrjak bolma. Bu iň agyr günäliň biri. Ýöne jedasyny dogulmaz çekip ýör. Muny üstünden beýle ýeňil aýryp bilmersiň. Etser. Men dowam etjek. Sen gidiňmi giden ok? Tob ediň Jelalaga, tob ediň. Men kaýtmak. Şu ýoly dowam etýän mahalyň hergiz men öňünden çykaýmagyn. Hergiz. Hergiz düşündiňmi? Fatih, gideli. Oçuneyim.
inimi gowja seretkin. Senden çurt kezik ağran atça. Dur. Yanlıştın. Barmalı ovamız bu yerden 1 kilometr uzakta. Näme ol Fatih? Ýakyllyňmy? Yok, bolon zat yok agam. Ýagdaýymy seretmän futbol oýanjak boldum. Yeniden tag bolsan Talih ha kömek edäýdi. Hoş geldin. Hoş gördük. Sana iş bolup durdy. Näme içmek meýliňiz bar? Çay içädik bolmadymy ka? Bolar geçin. Oturuň. Ýere agaty. Bu wa nädip ýoluň düşdi? Bir garaşýanym bar. Esselamu aleyküm cemaat. Wa aleykum assalam. Gardaş ýolugçymyň? Bu dünýäde ýaşaýanlaň haýsy bir ýolugçy däl. Oglum, kömek edip bilmezmiň? Aýdy ber ýaşuly. Agyr goşunma. Şu ýerdäki mesjide etmeli kömek etmezmiň? Bor ýaşuly. Şulaw bolmanym. Bir ýerde gören ýüzme meňdetýän bolyn. Hawa şulaw odan. Ödüňiz nerden? Ýolugçy diýdiňem bolýa. Bu dünýäde ýaşaýanlaň haýsy bir ýolugçy däl. Dogry aýtýar. Bolýam ýaşuly. Bolly, sag bol. Allah ýalkasynym. Seni tanardym weli ýöne arman garrylykda. Seni men tanasaň aýdarsyň da. Bolýa ýaşuly. Ýagşonno, ýoluň açyk bolsun. Anha şol erenim bize doga edenler şafa tapar deyip elini suwa degirdi. Halipam. Maňa kömek et Halipam. Beýtmedir oglum, näme boldy? Halipam medet ber, tut goýunma. Maşgalamda hakymam sen dertten halat etdiň. Menem bu dertten gutar diýip ýola düşdüm. Gulun bolayın Halipam, gulun bolayın. Gulun bolayın Halipam. Gulun bolayın. Gulun. Bolýa, gaýg etme. Bolýa, gaýg etme. Halipam. Meni galat et. Gutully. Hakykatdanam gutully. Boljak zatda kakandym şur adam mejeretdir ho. Ey Allah'ım. Men siziň çaýyňyzy ýadyndan çykaraýtdyryn. Bir ýaşula kömek edip puşum başymdan uçdy. Janyň saglygy. Bu hatamyzy agsam düzeder. Gyssanmaýan bolsaň, sen mihman alal Salih. Men pikirimçe bu burada ellen bermelläm ka diýen agam nahar uçurmagy gaty ýokdyr. Onno öýe gidelim. Bolor. Netip bolda bizim mihman otomyda diýinjalarsa. Bor şeýitmesek bolmada. Siz bolmadyk bolsaň bu ýagdaýda giýjäm nirede geçirirdim men. Anha Halipam, sen bolmaly ýeriň şutaý. Näçe itleden boluver. Ha bolun. Halipam, näme bar bolsa, bar sen kuwordun. Al şulary. Allah'ın hatirasyny eklesin al. Kardeş, beýtme. Gör adamlar beýinçilik bolýar. Bolmaz kardeş. Ýöne Allah'ın hatirasyny agdaňdan soň koy, Allah'ın razylygy bilen galaýdyn. Pul nämetmelligini sen eklimizden gowulýa. Özüň ýaly mübarek adamlaryň dünýä maly bilen ne iş bolsun, Allah'ın razylygy üçin alanda mätäşlere berin. Halipamyzy duz tagamsyz barara gapysyz goýjak bolýaňam. Ay ýok. Allah'ın şeýle mübarek gulunyň hyzmatynda bolmakdan nide bolmakçy bolýaňam. Hani? Ay ýok. Ýörüň onda ýörüň.
Halipam. Aydy oturun Salih kardeş. Nereden gelip nere var ya? Ne etip düşünürsem kam? Ayağımdaki derde derman gözleyen Harun kardeş. Şu taraflarda bir keramatlı adam varmış deydiler. Şonu gözlek geldim. Ol keramatlı adamın adı kimdir? Bilemok da, on bolyan yerine varsan bilersin deydiler. Adına doğrusu bilemok. Sen onun kellenden çıkar kardeş. Oğuz Lukman'ı orkoz. Näme, peýda tapmardın diýjek bolýan. Tapmarsın. Sen onu nereden bilýän? Ya görüneşden zadyň mamy? Yok la ne edip görüvesteyin. Yönü özme pisin dedim ok. Galanını mı ödün mül? Baş üstüne. Harun senem gitjekmi? Nire eğilik midir ha? Hali bu ovoda näçe maýyp müjürüp näçe bolsa gelsin nidi? Hali Fatihalla gel. Kim ol halipa? Ustad Celal diýerler adyna. Bir gidýäs, senem gitsen gitjek bolsaň. Harun, näme bolupdyr? Celal gelipdir. Ağamız bärik gelipmi? Öýde ol Fatih. Şol binamyzy görmekçi bolaýsaň, senden razy bolman. Salih'a da hiç aýtma. Ala dagalaymasyn. Alad etme ağam. Meni şo taşlap gidişi 3 ýyldyr ne habar tutdy ne halim sorady. Men beýlagym bolmadyny. Baş üstüne halipa. Allah ýalkasyn. Ne hoş bolsun. Ýöne inni men gitmeli boljak. Şu kapıdan çıktığınız men ağzımdan ölörün halipam. Şu günümüz gowy. Seni mihman almak benim için ulu mertebedir halipa. Ayonna bolu bilye. Beýle ödelenip dursaňyz ýene bir mihmanyňyz bolaýar. Allah ruhsat etse. Şeydin halipa. Gayrat edin, aramada bolun. Ýöne gaty adadym, ruhsat etseňiz men bir az diýin jaljak. Ertir ýene bile bolaýar. Men onu siziň suratyňyzy alaýyn. Ne dip bolsa ertirden ýene görüşýär halipa. Bir isleňiz bolsa men şu gapyň agymyna ýatjak halipam. Aýtsaňyz bolany janymy berme ataýyn. Öte geçme. Onne men adamlaryň arasynda bolaýyn. Ey Hudaý! Utanmak Allah tezsen ağzına hey gelşämi? Tezin çıkarma. Bolmasa gaýyryp durman aýaňy döwürn. Ulagas ertirin özüne şerden gömüň çek. Seňem ýüzüňe ýuwarlygy ýok Harun. Ýok, hemmek şahydaryn. Hanaýt göreli, onsaň nämeler bolarka? Men näçe gitsemem, senem şonça gidersiň. Ertir ýerden hiç kimi görmän gidersiň. Gaýdym şu owa aýaňy sekaýmagyn. Nire gitsen git, ýöne bizden uzaga git, düşündiňmi? Bolýa, boýan ho. Ağzı näme bolýa? Belaň sapy boldy. Erti dangdan gidýäs. Halipa näçe aýdyr sizi gözleýän. Sizi Allah alnymdan çykardy. Bolýa kardeşim. Ýöne bir gitmeli bolup dur. Halipa, tapamdan soňy göýberýär diýen halipa. Derdime derman bolun. Ähli pulum, malym, mülküm size pida bolsun. Ekin ýerim, bağa bakjam, traktorlym hemme sizinki bolsun. Sizinki bolsun. Siz guruply adam ýaly kardeş. Wah, adam beýle doglansaň milliardlaryň peýdasy näme? Yalan aýdýanmy? Halipa. Barym ýogum sizinki bolsun halipam. Derdime derman bolsaňyz bolýa. Bolýa kardeş, sen hatiraň üçin bolýa da bir gün galaýaly. Allah ýalkasyn halipa. Halipam, taýýarladym. Gidem zok Fuat. Näme üçin halipam?
tä bir gün, tä bir ömür bizim bu dünyadaky wezipemiz mätäşlere kömek etmek. Näme diýen keýwany? Bilmedim de kakasy, olar diňimizmike? Näme moraýdýan? Hiç kimem aýtdy däle. Şu zamanna ahlakly adam tapmak kıyın. O diýeniňe dogry, ýöne gyzyň razy bolar öýdýänmi? On sorap görürsüň de. Elif kıydım. Elif. Geç otur. Ejen bile gurlaşyp oturdukda senden soraýarlydyk. Aýdy ber kaka. Senin ulugyz. Senden soraman bir iş etmekçi däl biz. Sen sorak gelýärler, habaryň barmy? Habarym ýok kakajan. Ýöne gulagma degdi. O göwnüňe laýykmy? Goňşawadan hütmetdiň aga. Ýaş ötüşün, telpek agan, ýöne mertebeli gowy adam. Hüsmetdin aga. Men pikir etdim. Onda sen habaryň ýokda. Onda sen kim hakdaýdýan? Biziňem ondan habarymyz ýok. Keýwany? Mene hiç de bilem o kakasy. Kim ol, kıydım? Hanaýt bize mesteli? Hüsmetdiň aga göwn etmäge weriň diýer. Biz oňa mezur däl. Fatih kaka. Haýsy Fatih? Harun agaňynysy. Kıydım, olun geleni ýaňdämi? O kim bolupdyr men kıydyma göz gyzdyrar ýaly. Beterine saklap gördün. Keýwany Hüsmetdiň aga habar ber, goý karastynlar. Ýöne kaka. Biz seni şüýaşetçenli, maý we hyzmatkar bolup ötürüp ýetişdirmedik. Beýle zat bolmaz. Kaka Fatih goglun. Mundan meýlek Fatih matih bolmaz. Men nireden sorapdyryn? Özüňe akly kelte ýarpa adam tapypsyň. Keýwany, muňa göz bol. Özüňe berk jeter etkin. Ağam. Ağam muňa seret. Muňa seret ağam. Näme boldy oşo? Ağam seretsene. Näme ýapdyrlar? Bilermenler bu operasiýanyň tekden götürmüniň üstünlükli bolandygyny belleýärler. Täze döredilen tehnologiýa diýerler we tersekdäki bir rahatlygy aýarmaga kömek etdiýär. Ağam maňa degişleri barmy? Bar öýdýän. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Biraz dur koşuş. Anyklap göreli, koşuş da. Ağam, segsen götürüm üstünlükli geçýär diýär. Howa anyklajak, sen alad etme. Ağam. Bu operasiýa gymmatmy ka? Kulağa Fatih. Peýda etjek bolsa, saňa söz berýän. Eýderin beýderin pul taparyn. Onu men ýörep bilsem, Elif'e tawçuluga bararsymy? Ha? Elif'i savçylyga bararsyn diýäňmi? Goçoglana teresene, äkli işi bitdi. Ağam, tawçugra 4 gerek ha? Hawa uğra dors. Sen gowy bolsaň bolýa Elif'i alarsyn. Elif, sana savçı gelýärmiş diýerlerle. Bu gep nerden çykdy be? Ejen diýärmiş. Gelýän kimke bir tanaýatmy? Yok. Bolýany men gittim. Korkdunmy? Nämçe norkön Fatih? Bir göräýmesin. Kakam Elif, men ağamyny gürleşdim. Kakam seni tawçy bersem, Fatih. razy bolarmyň? Fatih men Razy bolsaň men öýüňize tawçy berjek. Ağam pul ýygnap şäherä gidip bejerjek diýe. Dogry bejerik gaty gymmat diýe. Ýöne ağam oňa pul tapar niýe. Şonu maýapdan gutuluryn. Şonu Fatih gulagas. razy bolarmyň? Elif, sen näme söýýändiň bir bilsediň. Sen üçin janymy bermäge taýynyň bir bilsediň. Fatih men Maňa gynanýarmyň Elif. Maňa näme agyrmasyn? Fatih beýle däl. Men seni hemişe söýüpdim. Onu göz ýaşyň näme? Bet wagtym aglayan. Başyma düşen işler aglayan. Kaka meni başga birine berjek bolýar Fatih. Maňa savçy gelýär.
Sen sebäpli. Bary sen sebäpli. Sen sebäpli. Sen sebäpli. Sen sebäpli. Tawwalun halipam. Allah yalqadın tawwalun. Adamlar. Men gaty adadım. Ýölni aslynda men güýçli adam. Şoň üçin akşam bolmaga şu ýerde jemlenşäýelin. Derdiňde derman bolmaga gaýrat ederin. Inni urud etseňiz men bir adyň jalaýyn. Ruhu da Allah'dandır. Taňar yalqadyn ustadym. Allah ömrüňi uzak etsin. Fatih? Siz zerarly maýyp boldum. Siz zerarly ömrüm kül boldy. Fatih näme boldy? Ağlama. Şol Celal diýlen kezzap. Sen näşolan iýdilimi? Senem şoň taýy. Näme üçin häzir bir gün aýaly görlän bolýan? Näme üçin? Meni kakal özüň däme näme? Fatih. Biraz köşe. Çek elini. Elif'i başka birine berýärler. Men maýyp bolarym üçin. Eşdiýäň, men maýyp bolarym üçin. Men maýypdygym üçin. Fatih? Näme boldy? Hiç adam bolanok. Günüme goý meni. Belki derdiň düşünürseň bir çäredin tapardy. Sen maňa çäre tapjak bolsaň ilki özüňi tapardyň. Seri de özüň menden gowmy. Celal ağa maňa kömek etjegini aýtdy. Oňa barym ýogum berjek. Gürleşimde oňa baryny aýtdym. Meni gutulurjagyna söz berdi. Diýmek, oňa pul berjek-de. Owa, onu da köp pul berjek. Köp pul berjek diýsene. Näme üçin beýle köp pikir etdiň? Bir eşden radyňmy? Yok. Üýt göçük bilýän adym yok. Ağam. Celal ağa. Hoş geldin Salih. Hoş gördük. Ýüdüň bolýaly. Halipaň ýanyna gitdim. Haýdy Halipam. Celal tebiň ýanyna. Ol heniden bärdemi? O gitjek bolup duran eken. Ýöne men oňa barym ýogum bereýin diýdim. Edeniň bardyn Salih kardeş. Barda adam bereýin diýdim. Oň näme serwetmiş? Ol adamlary şypa paýlýar, şypa. Aha Salih. Ol adam kezzap, bir kezzap. Yalançy. Ne edip beýdip bildiň ha? Sen onu nereden bilýän? O näçe ýerde näçe adama doga etdi. Hemmek şu hakda gurrun edýär. Sen aýdýanyny suwd edip biljekmi? Yalan sözleýänini gulaň bilen eşitdiňmi? Salih kardeş. Ulugaz. Eger tökmede atýan bolsaň günäh işedýäniňi bilýänmi? Sen meň näli günäden mir bilsediň. Harun ağa bir zat diýdiňmi? Ýok, aýdy berim. Bir kilo süýt çekip berermi? Häzir çekaýar. Fuat! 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 Seni öldürün! Al şunu, me al. Ağaty, tidirak gideli berden.
Bu gelek torumada ulu balyk düşdi. Onu aglyman gitsek ömür ökünür ýörer. Balyga ulary bolan agasy tutulaysak ömür ökünür ýörer. Fuat, bu ýerde ýolbaşy kim? Sen mi ýa menmi? Ağam. Fatih? Bu sen mi? Beybe, sen nähili görürdüm gelle? Görürdü gelýän adam maýbentiniň halygdan soramazmy? 3 ýyl boldy. Tutuş 3 ýyl. Seni men maýbedem ogynym, men hakmadym sen hakyn Harun. Senem bolup bilerdiň. Ýöne men nälimde? Sen bir näme işläp ýördüň? Derdime derman gözleýän. Men bilen oýun çek bolýan Fatih. Oýuny demek ağam. Bu ýerden sen köp pul gazanjakmyşyň. Sen onu nereden eşittin? Pul aljak adam men aýtdy. Ýere onsoň maňa 3 ýylmy ýygyna gaýdyp bermek zamanyň geldi. O diýäniň mümkin bolaýsa. Mümkin ağam, mümkin. Men aýagym mejertmekçi bolýan. O pul bara, şo pul aýagym mejertmäge ýeter. Soň sen isleýäniň edeber. Ýagşy, bolýa. Sen üçin näme etmeli bolup hemen ederin. Sen men inime. Çynyňmy? Men Harun ağaň aýdyşýaly kezzaplardan nälirin? Men sen dogonyň. Gelen adamlarda şöhret öğretmeli. Häzirlikçe inim hani Pulama gitti agasy. gitti diýen kim? Iniňe berjek diýdiňe. Bu tawakkallyk edeniňe degýärmi? Fuat ulaw taýýarly. Akşam düşmäke owaň aýak ucuna var. Celal, aç kapyny. Celal, aç diýän. Aç diýän men saňa. Ağam, Fatih. ağam. Sen men üçin bir zat edermiň? Sen üçin bar da etmäge taýýar inim. Men Celal ağamyň ýanyna bardym. Men saňa oň ýanyna barmagyny nimedimmi? Maňa düşün ağam, alaç gözleýän, derdime doga agtarýan. O yalançy saňa ne alaç edip biler öýtýän? Sen dymmaly borsyň. Ol buň öz borjyny berjä eder. Ol Salihiň ähli pullaryny alar. Mundan habaryň barmy? Ýöne men gutulur. Bolmaz. Bolor. Muň üçin ikiňi de maňa borçly. Dymmaly borsyň, dymarsyň. Muňa biz mejburi. Onu şuna gördüm. O mübarek kişi beni kezelinde dinlercağına diye. Su vereyim. Size Allah yalkadın. Benim ihman aldınız. Ömür boyu şu purtada karışık geldim. Takımdan alan ehli de adım verecek. Dine şu ayağım becerli bolýa. Allah can Celal ağa duşaydım herne. Men biraz öýe girip diýenjim aljak. Gaty adadım. Maňa burada diýmekçi bolýanmy? Ýok hiç tat. Näme üçin halipadan kömek soraň Fatih? Näme men pulum ýok. Eteden men kömek edeýin saňa. Halipa bilen gurulşaly, menden geriňe de bereýin. Saňa da bir zatlar etsinne. Ýok, sag bolun. Genel pikir edýän gowulaşarmy kam? Bilmedim de. Aslynda adamyň şefa paýlamasyna men inanamok. Ýöne senki belki şowuna bolar. Ayşe,
Bular kim? Eşitmedin mi Elife Tavukçu gelýär? Näme boldy Fatih? Hiç saat bolanok. Ey Allah, näme etsem kam? Men näme etsem kam? Doğu tagamyňyz üçin sag bolun. Harun gardaş. Näme boldy? Bir zat boldymy? Ay ýoklo. Fatih nerede? Daşaryk çykdy. Biri Elife Tavukçu gelýärmiş diýdi. Ola malyňa tap bir ýere gitdi. Näme etdi diýen? Näme bir bolmady hiç boldymy? Salih kardeş, meni bağışla. Garnaş gyýdyňyz nerede? Neme, içerdedi bolen, häzir men seredeýin. Gyýdym. Mehmanlar geldi. Han bol, gaty aýyp bolar. Kakan göräýse aýyp bol. Görse görüp geçsin. Ol adama men gowlämok. Men zorly berjek bolýanymy. Beýdi oturma gyýdym. Kakana garşy çykjak bolýanmy? Näme bolsa şo bolsun ýeje. Men ol adama halamok. Siz düşünüňiz okmy? Wah. Göwülmeren adamyňa maýy bahry. Ýeje näkili ulu günäýe diýeniňizi bilýäňizmi? Men seni şu ýaşyňa çenni ýylyň maýybyna seredersiň diýip ulartmadym ahry. Ýeje Fatih gowlaşar. Ne edip gowlaşjakmyş? Şu owa gelen tebi bekjekmişmi? Ne edip beçertjekmiş? Lukmana bejerdi. Goý bolugsyz gurruňy. Şu wagtda çenni näme işlermişin? Tur ýüzüň ýuw. Tur. Men kofe taýýarlajak. Senem derew tur da bar. Ýoksam kakan ýüzümize seretmez. Sağ ol. Sağ ol gyýdym. Elif. Kim bu utançtalı? Elif. Sen näme işläp ýördüň? Elif men söýýän Mahmud daýy. Onu zorundan durmuşa çykarmaň. Ýalbarýan bize rehem edin. Fatih. Elif. Bu näme maskaraçylyk? Ýörüň tidirek gaýdalyň. Ay senin mer it ogly. Kaka beýtme. Gyýdym, beýtme, ýalbarýan, dur. Gitme, Kaka gyýdym. beýtme. Dur gyýdym, gitme. Haywan git şu ýerden ýok bol. Kakacan beýtme. Ýalbarýan kaka beýtme. Ayrılın. Ayrılın diyen. Çekilin. Çekil. Koy ver. Koy ver onu. Koy ver diyen. Kulak Harun. Sen owa geleliň 3 ýyl boldy. Men şu ýerde öňüp etdim. Ýeke söz aýtdygym tutuş owa sen üstüňe çolup düýtmüýd eder. Enen gaýdyp şu öýüň töwereginde görnämesin. Onu ýakar. Uğran şutaýdan. Gir goýa. Hani bolun. Giriye. Yürü diýen. Fatih. Edin näme? Ağam. Ağam ýalbarýan. Meni bu dertten halat et ýalbarýan. Ýalbarýan. Alın halipam, alın. Baş üstüne. Alın Tanrı yalkadın, sağ olun. Tanrı yalkadın, sağ olun, sağ olun. Alın halipam, alın. Alın. Alın halipam. Alın Tanrı yalkadın. Allah senden razı olsun. Hany jemaat biraz ýyda çekilin. Gutulorun gerek ağam. Hiç kim söýýän gyýdym elimden alyp bilmedi gerek ağam.
Alıp bilmez Fatihcan. Alıp bilmez. Celal agam meni bejerder nidi. Doğrudur Fatih, doğrudur. Han gayrat et öýe gideli. Anha söz verşim ýaly halipa. Bu bereniňe diňe haýyr iş üçin ulanylýar. Bolanyna şükür halipa. Gel. Geç. Ýuwaşrak. Ine geldik. Gymyllamanjy otur. Men häzirjek gelerim. Agam endi men gutulasym gelýär. Gutularsyň. Meni bir zat gatyp gowurup barýar. Halipam size näme bolýar? Suw getireyinmi? Allah'ım, şu adamın kalbına bir ışık sal. Olary barýan ýalňyş ýolundan uzaklaşdyr. Halipam olar kim bolmaly? Allah meni bağışla görsün. Bu mahelle bela betere laýyk. Bu ýerde imany ejid, kalbynyň kapysy möhürli adamlar bar. Men size kömek edip bilmen. Bize görkez halipam şol bozuklary. Bize beýan et. Bizem olaň işini göreli. Halipam aýan et, olar kim bolmaly? Men bu işim için meni bağışlaň. Ey Huday, men näme etdim? Ey Allah! Fuat! Fuat! Hani ağadı, hani gideli. Gidel onunla. Ağadı näme boldy? Bejerdim Fuat. Hakykatdan bir adam bejerdim. Diýäň näme ağadı? Sen kelleňe de periyeten olaýmadyn, hani? Han tidirep bol. Ey Huday, bu iş nädip beýle boldyka? Hani ýür, şäherde bir lukmana gidersin. Ödüňe gelersin. Ýür ağadı gideli, ýür. Ağadı. Fatih. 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 Yece! Açın kapını! Yece! Canıma dödür! Kanka! Vay. Başımıza ne gün düştü kakas kıyız kaçıptır kıyız. Şo Fatih'tir. Kül ederin men onu, kül ederin. Durun. Durun, yol verin. Harun. İş uloldypdyň. Hakykatdanam. Sana anana röýdoňok gerek. Harun, meni inimiň ýanyna ket. Şunu aýdýanym görürdin. Fatih! Çık da sarık. Fatih çık diýen sana. Aşak düş, men sen göresim gelýär. Mahmud ağa sana näme gerek? Gıyrım nerede? Menden soraýarmy? Öýüň görjek. Ağzından näme gepin çykýan gulagyny eşdýäm sen. Tawul ýolumdan niýen? Dur diýen. Çekil. Näme bolýar, näme boldy? Sen goşulma. Inese gıydym alkasty. Sen men bilen oýun etjek bolýarmy? Fatih iýdil ýörep bilmese näme? Nädip alkastyn? İýdil ýörep bilmeýän men öýüme baryp men maskar etdi. Fatih içeride. Onu ödüm öýde goýup gittim.
Fatih. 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 Fatih yok gidipdir. Nesiben mar olsa onu ilki belki sen taparsın. Sebebi eğer men tapaysam. Nereden gelip yeni arahat durmuşumuz buladın? Bağırın bulamıcar ettin. Yok o, men näme günem var? Men näme etdim? Başka ne emedecek? He, başka ne emedecek? Onu sen becerecek deyip ağlamadık koldan beyle olmazdı. Aho, çınlanın becerecektim. Puluma seret pulum özüm bilen alıp qaytdım. Yalan söyleme. Hamala seni tanımayan Ali. Kaşak kol tayarlanıp gördün. Ho, kulağız Harun, inim yöne beyle olmadı, gitmedim hemen. Salih ayak üstüne kalmadık o da bir ayyam mı derdin? Ol koğuloşta gördün ha özün, men kömek ettim. Men kutulurdum deyip bilmersen. Ol ne eli bolli? Ya o da sen adamın ya da Allah sana doğru yola düşmeğin için proje verdi. İnnem Fatih öldürecek diyorlar. Sen zararlı men innim öldürdük bilecek de. Ol meňe menim. Ya atlanın kovu olaydı. Men ulaw getirein. Her yemini bir yerden gözle Ali. Ulan tutars bar. Fatih. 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 Şehre varıp Celal ağama havar verirdi. O bize pulu verir. Näme etmeli olsa eder, alad etme. Sen ýadadym. Yok ya adam yok. Fatih. Häzir ýanymda bolşym ýaly hemişe senden aýrylman. Özüň bejertseňe bejertmeseňe men seni söýerim. Haýş edýän. Inni aýagyň derarly utanma. Men ýadadım. Gel, şu ýerde deýin Jalaly. Bolýa. Fatih. Elif. Fatih. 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 Elif. Elif. Ukla galypdyr. Fatih. Elif. Fatih. Kakam. Bizi tapdylar. Tigrak bärik. Fatih. Elif. Fatih. Elif. Fatih. İleri ýaly kaçmam bilemok. Maýyp bolsaň şeýle de. Yeri Fatih. Allah. Sen bize kömek edeweri. Elif. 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 Gördüm. Ha olur. Elif! Kaçıp bilmersin. Elif! Elif! Elif, beri gel.
İneceğim nirede hen nirede Fatih? Ey Allah'ım bana kömek et. Eniyim tapma kömek et. Ey Huday! Hudaycan! Men eden işim näme? Harun! Ey Huday! Maňa kömek et Allahjan. Inni men näme etsem kem? Ey Huday! Men bir çäresiz Allahjan. Ýürhany. Elif! Elif! Elif hayda göri. Elif dur! Elif! Elif dur! Kaka. Inni sen nädeýin? Mertebämi ýere sokdun. Men maskar etdiň. Kaka. Hem bol. Saňa nälet bolsun. Kakajan ýalbarýan. Men Elif'i söýýän. Ak pata berseň öýlenjek. Sen iýdil ýöreğim bilen ok. Gyýdy nämeňi guwun alqatçaň. Inni men saňa näme deýin? Näme deýin ha? Berik gel Elif. Berik gel diýen. Kaka men onu söýýän, bize diýme. Men saňa berik gel diýen. Ýok. Elif! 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 Gyýdym gark bolýa ýetisin. Elif! Yetişe göreyim, kömek edin. Kömek edin, kömek edin. Gark bolýa. Elif, gark nerede bolýa. sen? Elif! Yetişene! Gyýdym, gayrat et. Saklana göri. Gyýdym. Allah'a şükür. Gyýdym. Hudaý jana döneýin. Geçdigi bolsun. Geçdigi bolsun. Hudaýa şükür. Halas boldum gyýdym. Bar gutordy. Kömek edin. Kömek edin. Lokman ýokmy? Hiç kim ýokmy? Kömek edin. Hudaýyň haky üçin kömek edin. Haýşe diýen. Muny hasana gitmeli. Hudaýyň haky üçin. Ýalbarýan adamlar kömek edin. Yer Celal Halipa, biziň näýatlarymyzy bejerişiň ýaly, bir zatlar edip Harunam bejerdi. Maňa beýle teretmeň. Menim öýdüňiz ýaly ejid adam. Bir gedek başardım. Yine bir gedek başararım. Ol edellemiň ählisi ýalan. Awonnol näde gutully? Men bir adam keselden oturdum. Gördüňiz äwediňiz. Bize hiç kim göremez ok. Hiç kim ananan ok diýip giden öýdüň äden. Diýmek ýalanna. Maňa şunam berdi, ha terediň. Şifa Allah'dandır. Men şifa özüni de peýda etmeýän ejid hem çäre sebäplerden närde Allah'dan garaşýan. Men usta tebip del.
Men hemmeňizi anladım. Ini men derarlyma aýyp boldy. Oň üçin Harun günäkärledim. Pul berip şonça adam günäm köpeltdi. Men derarly günä etmeli boldum. Hemmeleri anlattım. Bu adam men doğanım. Canım, kanım, ananın şunu, Hudaýyň hak üçin oňa ýagşy dilek edin. Agam. Näme boldy agam? Ey Hudaý, näme boldy? Hudaý can, men gaty köp hataý iş etdim. Hemmesini meni adaşdyrdım. Inna allatman hiç kimi. Bana yeni bir mümkünçülük ber Allah'ım, beni bağışla. Harun'um bağışla. Ağam. Allah can, sana şükür. Sana şükür ediyen. Allah cana şükür. Olaw geldi. Hastana gidelim. Hani tutun götürün. Hastaneye gidelim. Gerek saatleri aldyňyz mı? Şuun gidiyez. Ondan biz gayri hökman alar. Awwa. Şu gidip barymyzy birden ölüpdik. Doğrusu menin biraz günahım yok değil yöne. Biraz mı? O näme diýdiň? Ýene ordanlar goparjak bolýarmy? Polya ehli zada günahkar men. Ýok biz. Neme salihin hem molly. O nere gitti? Menim şu arada pikir ediyen. Ol gözümü onu gutully, ayak üstüne gally. Ýaşy gutulanyny senden başga görenmämi? Millet bizi göremezok diýerler. Men käte bilmedim de. Bizden maşa gören barmy kaş onu pikir ediyen. Turany ýigit. Ekin yerlim, bağ bakçalım, traktörlüm, halipam. Hemme sana pida bolsun halipam. Siz bağırcamlı adam bolmaly, kardeşim. Olağaz, eger tökmede tiyan bolsoň günäň boljagyny bilýän dämi? Sen meňe eden günälim bir bilsediň. Harun ağa bir zat diýdiňmi? Ýok, aýdy beriň. Joklay beýle zat bolmada, onu hemme kişem gördü. On diňe bizi görüp bilemzok. Beýle bolsa, onu muny kim berdi? Ha? Şipa Allah'dandır. Onu şifa veren bilen şifa hazinasynyň hyzmatyny edenin arasynda näil tapawut bar? Aslında mesele iňňän inçe. Kimler sebäpler ýok hasap eder, ol hazinaň öňünde eli boş galar. Kimler bolsa? Kimler bolsa sebäplere, araçlara ulaşarda galy berer. Dogry ýoluň, egri ýoluň çytyp bolarlar. Allah bu keselliň ikisine de şifa versin.